Beyik Tanrım, bize iyicek çorumuzu merhamet et. Atam bulan günahını geç. Näme diýenlerini öldürüm bilen ok. Men sizin aranızda kurumda Musa Peygamber'in kanunlarını hem de könülün aydanlarını men hakta ondan yalkayıcı elek olur hem üçüncü gün yine de direler hem de on vağız nesihatlarının hormatını Yerusalim'den maslap hem malklar tövbe derler. Salam qadarlı dinləyicilər. Diri Sözlər adlı gəpləşiyimizə hoş geldiniz. Biz bugünkü gəpləşiyimizdə yenə də Xudayın sözündən, Mukaddes İncil, Tövrat, Zebur kitaplarından haqiqatları öğreneriz. Bugünkü öğrenecek haqiqatımız yenə də İsa Mesih'in qayıdıb gelişi bilen bağlı olar. İsa Mesih'in qayıdıb gelişinde biz sizin bilen geçen programmalarımızı köp gürrün ettik. İsa Mesih gelmezinin ön yanında bolacak alamatlar, hadisalar, yüze çıkayan zatlar, sonku dövrün adamları, nehili yağdayların bolup geçenligi, tebiği betbağıtçılıklar var arada köp gürrün ettik. Bugünkü gepleşimizde men sizin bilen ayratin ünüse iki zada vermek isteyen, bu gürrün etcek iki zadım olsa, siyasi dünyada ve dini dünyada nehili özgürlüklerin bolup geçecek diye barada gürrün etmek isteyen. Bugünkü etçe gepleşiklerimiz gata ağır gürrünler bolar. Emma bular Hudayın sözü bilen tasdiklanan Mukaddes kitabı bize, Mukaddes kitapta bizim için duyduruşlar berilen peygamberlikler var. Buların yerine yetecek günleri gelir deyip biz buna umut bilen garaşyaz. Bular bolmalı zatlar, bunun önüne alıp bolacak hiçbir zat yoktur. Gelin Mukaddes kitaptan kabir ayetlara seyredelim. Matta'nın hoş havarı 24. babın 6. 7. ayetleri şeyle diye. Siz uruş turandığını ve uruş baradaki mışmışları eşidersiniz. Hiç zattan korkman, bular bolmalıdır. Yöne entek dünyanın sonu deldir. Millet millete, padişalık padişalığa karşı çıkar. Yine bu iki ayette biz uruş turandığını, uruş baradaki mışmışı havarların gündelik durmuşta eşidiyendigimiz barada gürrün ediliye ve korkman, mert olun diye bu zatların hemmesi bolmalıdır. Entek dünyanın sonu değildir. Bu önünden İsa'nın gelmeginin ön yanından olacak vakalardır. Millet millete, padişalık padişalığa karşı çıkar deyip bize peygamberlik veriliye. Gelin birazcık tarihe seyredelim. Adamzat ilki yaradılandan başlap, yeryüzünde ilki bilen Adam ata bilen Havva'nın iki oğlu vardı. Onlar ikiz doğulan Avul bilen Kavul. Onlar ikisi biri birine görüpçilik edip biri birini öldürdüler. Şol günden başlap Adamzadın tarihinde onların neslinden dören adamlar, Adam ata bilen Havva'nın neslinden dören adamlar, onlar hemişe biri birine görüpçilik ettiler, biri birine kıskandılar, biri birini yigrendiler, biri birinden artık bolacak oldular, biri biri bilen bəsleştiler, yerin üstünde, suyun üstünde, baylığın üstünde, iyimetin üstünde, umuman aydan vaktinde, gücün üstünde, men güçlü de sen güçlü deyip, umuman adamların bar yerinde hemişe biri birine olan görüpçülük ve biri biri bilen bəsleşik, biri birinden zor olacak olup, biri birinden güçlü olacak olup, bu içindeki günah duygusu adamların içinde hiç yatmadı. Ol bizim günümüze çenle. Neçe vakt geçtiğiçe, yaradılıştan te bizim dövrümüze çenle, 6000'den qovrak
vakt geçti. Bu yılın dowamında, bu yılların dowamında adamzadın içindeki güne diňe öwüj alıp ösüp başladı. Näçe adamzadın içindeki güne östügi çenle şonçada biz uruşların, davaların, jenjellerin bolýandygyny görýäs. Mukaddes kitap bize şeýle diýe. Davalar, jenjeller bular ýöne yerden yüze çıkmaya. Bular ilki bilen içten adamın hövesinden. Höves diye göwreli bolup günäni doğurar. Günä de göwreli bolup diye ölümü doğurar deyip mukaddes kitap bize aýdýar. Seredin adamın içindäki yankı diňe menmenlik, diňe özme bolsun, aç gözlük, kişinin birinin zadyna eýe bolmak, hemmelerden üstün olmak, näçe köp alıp bilse şonça köp zada eýe bolmak islegi, eger şeýle isleg her bir adamın yüreginde bar bolsa, elbette onda uruş bolar. Çünki dünyadaki bar olan zatlar her bir adamın isleýişçenle ya da islegen zadyny şol muktarda almaga yeterlikli däldir. Bizim döwrümizde seredin İsa'nın gelmeginin öň ýanynda bizim karşılaşan ulu problemimiz näme bilen bagly? Yer şarında adamzadın muktarı hiç haçan 7 milyondan artık, 7 milyardan artık bolmadı. Bu derecede adamzat hiç haçan köpelmedi yeryüzünde. Muňa seretmezden adamzadın köpelmegi bilen olaryň talap edýän iýmiti, olaryň talap edýän geyimi, olaryň her biri ýaxşy ýaşamak isleýär. Umuman aydanda adamzadın sanynyň köpelmegi ve olaryň içki dünýäsindäki talap ediş maddi zatlarynyň hem artýandygy bu uruşlaryň emele gelmegine getirýär. Köne döwürlerde şeýle hayran galdyrýan zatlar görýädim. Meniň babam garrydy ve onuň nähil adam bolandygy meni häzirem hayran galdyrýar. Onda iki sany köýnegi bar bolsa, şol köýnegi ýyrtylyp ýok bolýança şol bilen kanagatlanyp, şol bilen ýaşap bilýärdi. Iýmege de çöregi bar bolsa, bir käse çay bar bolsa, şonuň bilen kanagatlanyp, hatta biz çağa wagtymyz diňe çörek bilen çaymy, başga iýmene zat ýokmy diýip şikayet eden wagtymyzda onda çöregiň barlygy üçin şükür edin diýip ol bize hemişe aýdardy. Onun üçin gerek olan zatlar, onun talap edýän zatlary oň ýalyda kän zat däldi. Ýönekey az zat bilen kanagatlanyp ýaşap bilýän adamdy. Köne döwürdäki adamlar şeýle içki dünýäsinde şeýle boldular. Olar köp kıyınçılığı gördüler, açlığı gördüler, uruşları gördüler. Şonun için olaryň içki talap etjek, ýaşaýyş için talap edýän zatlary o derecede beýik zatlar däldi. Emma seredin häzir biz 21-nji asyryň adamlary. Her bir adamyň talap edýän zadyny seredin. Näçe köp gowy zatlary bar bolsa şonça da gowy geyinmek isleýärler. Bugünkü geýen zadyny ertir geymek islemeýärler. Olar her gün diýen ýaly täze modalara giymek isleýärler. Olaryň talaplary gaty, beýikdir. Iýip içen zatlarında da şeýle. Olar diňe çörek bilen, çay bilen ýa bir käse nahar bilen kanagatlanmaýar. Gowy iýip içmek isleýärler. Iň soňky çıkan maşinlary minmek isleýär. Iň soňky telefonlary ulanmak isleýärler. Gowy jaýlarda ýaşamak isleýärler. Yılda 3-4 yere gezmene gitmek isleýärler. Adamın talaplaryna seredin. Adamın özünü söýüşine, adamın özünün ýaşaýyşy üçin gerek bolan talap etýän zatlaryna seredin. Eger 7 milyard adam yer yüzünde her biri şeýle köp zatlary talap etse, onda yer şary, bütün yer şarynda bar olan resurslar, bar olan tebii baýlyklar biz adamzady doýurmaga yetmeýär. Haçanda adamlar iýmit yetmezçilik eden wagtynda ya ýaşamak üçin yer darlyk edýän wagtynda, onda olar pul yetmezçilik eden wagtynda, içmek üçin arasa agyz suwu dünýäde uly krizisler häzir bolup geçýär. Diňe suwuň üstünde boljak uruşlar, geljekki uruşlar diňe suw bilen bolar diýip alımlar keskitleýärler. Seredin, ähli adamlaryň beýle uly talaplary, ýaşaýyş üçin talap edýän zatlary nähili ulaldygy çenle
adamın näçe köpelligi çenle uruş bolmazlygy mümkin däl. Olar biri bilen söweşerler. Olar paylaşıp bilmän birini öldürerler. Ine mukaddes kitapda aydylan zatlar bizim döwrümizde yüze çıkıp gelýär. Bunu biz gözümüz bilen görýäs. Täzelikleri açıp bir hepde 10 gün televizorun yanında her gün dünýäli täzelikleri dinleň. Her gün täzeliklerde dünýäniň bir ýerde mışmışlar, uruşlar, dawalar, jenjeller ýa-da uruş turjak bolup birine gaharlanyp, birine ırsarışıp duran milletleri, padşalary, halklary görersiňiz. Bu İsa Mesih'in aydan zatlary dälmi? Muňa seretmezden adamzat gelin uruşman, talap etjek zatlarymyzy birazjyk peseldeliň, öz isleglerimizi birazjyk peseldeliň. Goý 10 köýnek gerek däl, 2 köýnek bilen ýaşalyň. Goý o derejede uly jaý gerek däl, ýöneköy bir jaý bilen ýaşalyň. O derejede kän iýmit gerek däl, goý islegimizi birazjyk peseldeliň. Azat bilen günümüzi görmäni öwreneliň diýip adamlar öz islegini hiç haçan peseltmezler. Adamlar gaýtam höweslerini, isleglerini beýgeltmek bilen muňa ýetjek bolup her bir hili kynçylyga, uruşlara, dawalara, jenjellere her bir zada baş goşmaga taýýar ýagdaýa gelýärler. Bu da ahir zamanyň ýakynlaşandygyny bize görkezýär. Seredin 19 asyr geçti İsa Mesih ýaşap geçenden soň. 20 asyr geçti, 21-nji asyrda biz häzir. 2000 ýyl mundan ozal İsa ýere gelen wagtynda aýdylan sözleriň yerine yetişine seredin. Ayrı yerlerde uruş baradaky dawa jenjelleri eşidersiňiz. Milletler milletlere, padşalara karşı çıkarlar. Bütün yer yüzünde uruş hiç kutarmaz deyip Hudaýyň mukaddes sözü bize aýdýar. İlki 20 asyrın 19 asyra seredeliň. 19 asyryň dowamında 20-nji asyrda bolşiýaly ulu uruşlar hiç haçan bolmady. Diňe bir 20-nji asyryň dowamında biz 2 sany dünýä uruşuny baştan geçirdik. Birinji jahan uruşu 30 milyondan gowrak adam öldü. Birinji jahan uruşu has kıyın bir bolan uruş. Sebebi hemmeler karşı uruş ettiler. Kimin dost, kimin düşmanlığını bilip bilmediler. Hatta häzirem alımlar bu uruşun sebebinin nämeden başlagandygyny anyk bilmeýärler. Näme üçin başladyk bu uruş? Näme üçin halklar, milletler, padşalar biri-birlerine şeýle düşmançylyk edip biri-birini öldürmek bilen söweşdiler. Näme üçin söweşendikleriniň anyk manysyny, anyk sebäbini entegem tapyp bilmeýän alımlar bar. Seredin 30 milyondan köprek adamlar biri-birini öldürdüler. İkinci jahan uruşunda bir Sovet Soýuzunda 20 milyondan gowrak adam ýok boldy. Umuman toplumda alan wagtynda 25 milyona çenli adam ikinci jahan uruşunda ölüp ýok boldy. Diňe bir 100 ýylyň içinde 20-nji yüzyıllykda iki sany bütün dünýä uruşu biz baştan geçirdik. 21-nji asyr bizim üçin näme zatlary taýýarlandygyny göz öňüne getirmek gaty gorkunçly we kıyındır. Emma Hudaýyň aýdan sözleri yerine ýetýär, biz onu görýäris. Hudaýam şeýle diýär. Aýanlyk kitabynyň 11-nji babynyň 18-nji aýatynda yeri harabalyga öwrenleri helak etmegiň wagty geldi diýär. Yeri harabalyga öwrenleri helak etmegiň wagty geldi. Bu Hudaýyň ağzından çıkan söz. Hudaý şeýle diýär. Yer yüzünü bütün harabalyga öwürdiler. Uruşdular, söweşdiler, yıkıp derbi dağını yakıp ýok etdiler. Yer yüzünü harabalyga öwren adamları helak etmegiň wagty geldi. Wagty geldi, näme diýmek? Wagty geldi, dünýäniň soňunyň geldi diýmegi aňladýar. İsa Mesih'in olsa bizim yerimize, yeryüzüne qaydyp gelmegini aňladýar. Yine de yeri derbi dağın edenler, bizim isleglerimizin yankaydyşymyaly, bizim talaplarımızın näçe östügi çenli biz yeryüzünü harabalyga öwürýäris.
Nädip harabalyga öwürýäris? Seredin, ekologiýanyň nähili derejede hapalanýandygyna seredin. Bütün dünýäde nähili krizislaryň gelýändigine seredin. Seredin bütün dünýäde nähili howa ýylap, hatta demir gazykdaky buzly okeanda bar olan buzlar hem eräp, yer yüzü nähil derejede klimatyň çalışýandygyna seredin. Hiç gar ýagmayan yerlerde gar ýagýa, gar ýagýan sowuk ýurtlarda hiç gar ýagman başlady. Bütün dünýäde hemme zat öz kadalı hereket etmegi bozuldu da bütün dünýäde krizis emele gelýär. Bu da yer yüzünü dervedagyn edýär. Yer yüzünün bütün yaradılış ejir çekýär. Nämeden ejir çekýär? Biz adamzadyň edýän hereketlerinden, biz adamzadyň açgözlüginden, gözü doýmazlykdan, biz adamzadyň hemme adamlaryň içindäki bar olan talap edýän köp zatlara eýe bolmak islegi bütün dünýäni dervedagyn edýär. İsa'nın gelmeginin ön yanında bütün siyasatçılar, bütün yeryüzünün padşaları, onlar köp hili yollar bilen yeryüzündeki bar olan uruşları, söveçleri, davaları yatırmak isteýärler, parahatlyk döretmek isteýär. Emma bunun sonu yine de şowsuzluk bilen tamamlanýar diýip habar berýär. Hudaýyň sözü şeýle diýär, seredin. Sağ salamatlyk bolmasa hem sağ salamatlyk diýip halkymyň yarasını yüzley becerdiler diýip Yirmiya peýgamberiň kitabında 6. bab 14. ayatda aýdylýar. Sağ salamatlyk bolmasa da siyasatçılar, bütün yeryüzünün häkimleri, olar parahatlyk bolmasa da sağ salamatlyk diýip adamları inandyrjak bolup halkın yarasını diye yüzley becerdiler. Çünkü asıl kökünü bu davaların nereden gelip çıkyanlığının asıl kökünü olar becerip bilmediler de yankı ağrı kesici dermanlar bilen ağrını azaltacak bolup hareketler ettiler. Ama asıl ağrının nereden gelýänligini, asıl bu uruş dava cencellerin nereden gelýänligini onu becerip bilmediler. Olar halka diňe boş sözler bilen köşeştirjek bolup sağ salamatlyk bolmasa da sağ salamatlyk diýip halkın yarasını yüzley becerdiler diýip yazılan. Bunu biz öz gözlerimiz bilen hem görýäs. Birleşen Milletler Kuraması her yıl toplanışan wagtynda bütün yurtların padşaları, häkimleri toplanan wagtynda olar bütün dünýäde parahatçylyk döretjek bolup, nähili gürrüňler, nähili çözgütler çözjek bolup planlar, strategiýalar düzýärler. Emma muňa seretmezden yine de yıl boyun yer yüzündäki bar olan uruşlar, davalar, cenjeller azalmagyň deregine yine de köpelýär. Hudaýyň sözü bize şeýle diýär. Mukaddes kitap bize esasy bir zady duýdurýar. Hiç haçan ağrı kesici bilen adamın derdine şifa verip bolmaz. Eger adamın söveçler, davalar, cenceller bu dünýäde adamın içinden, yüreginden döreýän olsa, adamın içindäki bar olan gahar gazaptan, açgözlükten, günälerin netijesinde bolu bildigiçe özü için köp zatlara eýe boljak bolup, baylygyň, pul söýgüsünden, altın kümüş söýgüsünden içinden gelýän olsa, onda onu diňe bir ağır kesici bilen besedip bolmaz. Şonuň üçin mukaddes kitap bize şeýle diýär. Bu parahatlygy diňe bize İsa Mesih ikinci gezek gelen wagtynda, ol şeytanı ve günäni doluluğuna yeryüzünden ayırıp ýok eden wagtynda, öz padşalygyny kuran wagtynda, 1000 ýyllyk padşalygynda İsa Mesihiň özü bütün dünýäni dünya yolbaşçılık eden wagtynda, adalatlylyk, parahatlyk bilen bu dünýäni ýöreden wagtynda, diňe şonda yeryüzünde hakyky parahatlyk berkarar ediler. Hakyky parahatlyk hem hüküm sürer. Bunda Rabbimiz İsa Mesihiň özü hükümdar bolar diýip mukaddes kitap bize
habar veriyor. Bu hakikattan hem şeyledir. Çünkü güne ayrılmasa, şeytan bu dünyadan ayrılmasa, onda bakı dövzaha taşlanmasa, onda bu dünyada hiç açan doğruluğuna parahatlık bolmaz, ona qaraşmak hem doğru bolmaz. Bizim bütün yeryüzünün ahınala çekip, dağıt deyip Hudaya kıygıracak vaatları gelir. Onlar kıygırarlar, Hudayım gel tezirek, parahatlık bize ber deyip kıygırarlar. Ol vaktinde İsa gelir ve parahatlığı berkarar eder. Dini dünyada az vaktimiz kaldı. Dini dünya barada birazcık gürrün etmeyi isteyen. İsa'nın gelmeginin ön yanında nähili yağdaylar bolup geçer dini dünyamızda. Olar Hudaya hon sırasalar da Hudayın gücünü inkar ediyendirler. Mukaddes ruh ahirki günlerde käbir adamların imanından dänip azdırıcı ruhlara ve cinların taglimatlarına erjekdiklerini aydın aydiyar. Sonku döwürlerde şeýle zatlar bolar. Adamlarda dini, doğruluğu, dini taraptan daşkı görünüşünde bir hili dindar adam yalı görnerler. Emma olar nämeni diýär? Hudaýyň güýjüni inkar ederler. Hudaýyň mukaddes ruhunu ve Hudaýyň doğruluğunu, içki dünýäňdäki doğruluğu, mukaddesligi inkar ederler. Emma daşkı görünüşlerinde adamların mukaddeslik görünüşü bolar. Başkaça aydan wagtymyzda daşı jäjek, içi möjek olan adamlar gaty kän peýda bolar. Ruhu önderlerin, ruhu yolbaşçylaryň içinde de dindarlyk bilen kör bolup, asıl Hudaýyň, diri Hudaýyň güýjüni olar inkar ederler, ret ederler diýip yazılan. Yine de seredin. Olar doğru olan taglimatı, mukaddes ruh arkalı berilen doğru Hudaýyň taglimatı, Hudaýyň sözüni inkar edip, imandan dänip, olar azdırıcı ruhlara, cinlerin taglimatlarına, yalan taglimatlara erjek adamlar gaty köp bolar diýär. Yine de okayan 2. Timoteus 4. bab 3-4. ayatlar. Çünkü adamların sagdyn taglimatı dinläsleri gelmejek zamanası geler. Şonda olar öz höweslerine yaraşykly, kulaklarına da yakımlı sözleri aytşak öğreticileri gözlerler. Olar hakikata kulak asman, toslamaların ıyzından selperler. Ine sonku döwrüň adamların boljak häsiýetleri. Olar diňe kulağına yakyan zatları, yalan hem olsa, kulağına yakyan sözleri aytşak ve kulağına yakyan sözleri vagiz edýän wagizçylary, öğreticileri gözlerler. Gowy sagdyn taglimatı eşitmek de islemezler diye. Bu da adamların sonku döwürde dini dünyada bolup geçen hadisalary aýdýar. Hudaýyň yolunda yören olup bu yolun güýjüni inkar edýänler çıkarlar ve olar gaty köp bolarlar. Yine iň hayran galdyrýan zada seredin. Hudaýyň ogly yer yüzüne gelen wagtynda yer yüzünde iman taparmyka diýip aýdylýar. Lukanyň hoş habary 18. bab 8. ayetde. Hudaýyň ogly İsa Mesih ikinci gezek yere gaýdyp gelen wagtynda yer yüzünde iman taparmyka. Bu diýen bu ayat gaty gorkunçlydyr, gadyrly ýyldaşlar, gadyrly doganlar. Bütün dünýäde hakyky Hudaýa iman etjek adamlaryň, imanly adamlary taparmykam diýip Hudaý şübhelenýär. Şo derecede kyn bolarmyka? Şol derecede hakyky Hudaýa iman eden adamlaryň sany az bolarmyka? Emma Hudaýyň sözü az bolar diýär. Biz bu günäli durmuşda, günäli dünyada yaşayan adamlar, Hudaýa inanýan adamlar her bir adamymyza dikkat edip yaşamalydyryz. Yeryüzündäki yaşayan adamların, sonku döwürlerde adamların nähil derecede zaýalanjakdygyny biz mukaddes kitapdan görýäris. Emma sen Hudaý adamı bu zatlardan uzakta dur. Sen Hudaý adamı, hakyky sözü, mukaddes ruhun öwredýän taglimatlaryny, İsa Mesih'in ağzından çıkan sözleri berk tutup berk sakla, olary gözüňiň göreji ýaly gorap sakla. İsa Mesih gelen wagtynda yeryüzünde imanı bar adamların taparmykam diýip şübhelenýär.
şol tapçak adamları sen bol. Çünkü İsa diňe şonun ýaly adamlar üçin yer yüzüne geler. İsa diňe şonun ýaly adamları öz ýany bilen äkitmek üçin yere geler. Oya ol her gün ibadat edip, İsa Mesih'e dua edip, onun sözünü okap, onun sözüne bütün yüreğin bilen bil bağla. Çünkü aldavçı, yalan taglimatları yaratacak adamları köpeldi. Dünya bulaşıp barya. Siyasi taraftan bulaşıya, dini taraftan bulaşıya, ahlak taydan bulaşıya, ähli taraftan bulaşıya. Sen Hudaý adamı, özüňi nurda, özüňi ýagtylykda, Hudaýyň dogruliginde sakla. Sabır et, wagt az kaldı. Geljek ine gelýär. Goý Hudaý biziň hemmemizi İsa Mesih gelýänçe öz merhametinde, öz ellerinde gorap saklasın. Amin. Ey beyik Tanrym, bize iyicek çörüğümüzü merhamet et. Atam bulan günahını geç. Näme diýenlerini öldürüm bilen ok. Men siziň araňyzda gurumdy Musa peýgamberiň kanunlaryny hem düköneliň aýdanlaryny men hakda ondan ýalkaýjy elek bolar hem üçünji gün ýene de diýreler. Hemde oň wagaz nesihatlarynyň hormatyna Ýerusalemden maslap hem malklar tobe ederler.